Salam mehriban adamlar. Yurdumuzda o dünyadaki täzelikler bilen tanıştıran Türkmen portalı Hepdäniň täzelikleri. Hepdäniň täzelikleriniň şu sanyna. Türkmen halkynyň milli lideriniň Beýik Britaniýanyň we Demokratik Irlandiýanyň birleşen padşahlygyna sapary. Türkmenistanyň konstitusiýasynyň we döwlet baýdagynyň güni bellenili. Aşgabatda garaşly döwletleriň arkalaşygyny hökümet başçylarynyň geňeşiniň mejlisi geçirildi we beýlek habarlar. 16-17 maýda Türkmen halkynyň milli lideri Karl III we 10 maşgalasynyň çakylygy boýunça Beýik Britaniýanyň we Demokratik Irlandiýanyň birleşen padşahlygyna saparda boldy. Saparyň dowamyny Türkmen halkynyň milli lideri Beýik Britaniýanyň we Demokratik Irlandiýanyň birleşen padşahlygynyň padşahy Karl III hemde Edinburgyň gersog şahzada Edward bilen dowuşdy. Mundan başga da Türkmen halkynyň milli lideri atçylyk sportyna degişli çykyşlary hemde sergiä tomoş etdi. Bu ýerde Azerbaýjan Respublikasynyň döwlet serket gullugynyň başlygy Elçin Guliyev Gurbanoğlu Berdimuhammedow bilen duşup Azerbaýjanyň prezidenti İlham Aliýewiň ýörüýte sowgatlaryny gowşurdy. Şeýle hem saparyň çäklerini Edinburgyň gersogy Gurbanoğlu Berdimuhammedow adynaky howa narlyga mätäş çağalary himayet bermek boýunça Haýyr Sahawat gazinasynyň vice-prezidenti Oguljahan Atabaýewa bilen söhbetdeş bolup atçylyk sport we oň insan saglygyna edýän täsiri ipoterapiýanyň ähmiýeti dogrusyny pikir alýşdylar. 18 maýda Türkmenistanyň konstitusiýasynyň döwlet baýdagynyň güni bellenili. Şol gün Aşgabatda Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedowyň gatnaşmagyny konstitusiýa binasyna hemde ýurdun baş baýdagyna gul goýmak dawaralar boldy. Şeýle hem Aşgabatdaky Aşgabat Aýdym Saz merkezinde ýurdun sungat ustaatlarynyň Türkmenistanyň konstitusiýasynyň we döwlet baýdagynyň gününe bagyşlanan konserdi boldy. Türkmenistanyň konstitusiýasynyň we döwlet baýdagynyň gününe bagyşlanan dawaralar Arkadaş şäherine, ýurdun welayetlerine giň ýerimde ýaýwanlanyrly. 19 maýda Türkmenistanyň Daşary işler ministri Raşid Meredow bilen bütün dünýä feodal guramasyna goşulmak boýunça departamentiň direktory Mayka Aşykowa arasyna duşup geçirildi. Duşuň dowamyna Türkmen tarapynyň bütün dünýä feodal guramasy bilen özara hyzmatdaşlygynyň häzirki meseleleri, aýratyna ýurdun bütün dünýä feodal guramasyna goşulmak bilen bagly geljekki ädimler ara alyp maslahatlaşyldy. Taraplar sewitleýin we halkara feodal ykdysady hyzmatdaşlyk, milli gadalaşdyrjy hukuk binýadynyň kämilleşdirilmegi, şeýle hem halkara guramalar we degişli idaralar bilen özara gatnaşyklar boýunça pikir alýşdylar. 21 maýda Türkmenistanyň Daşary işler ministri Raşid Meredow bilen Belarus Respublikasynyň Daşary işler ministriniň ornmasary Pavel Utsypinow arasyna duşup geçirildi. Duşuň dowamyny taraplar iki ýurdun syýasy, diplomatik, feodal ykdysady we meden insanperwer ulgamlardaky hyzmatdaşlygynyň derwaýat meselelerini ara alyp maslahatlaşdylar. Taraplar Türkmenistanyň we Belarus Respublikasynyň Birleşen Milletler Guramasynyň çäklerini alınıp barýan hyzmatdaşlyklarynyň ýokary derejesini hemde garaçly döwletler arkalaşygynyň çäklerini netijeli özara gatnaşyklaryň ähmiýetini noktadylar. Şeýle hem meden insanperwer ugur boýunça hyzmatdaşlyk giňeltmek mümkinçiliklerini, şol sanyna şu ýylyň dowamyny anyk çäreler geçirmek meselelerine seredip geçdiler. 22 maýda Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow sanly ulgam arkaly ministrler kabinetiniň nowatdaky mejlisini geçirdi. Mejlisiň barşyna Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň başlygynyň ornmasary gödäwçilik edýän düzümlerini alınıp barýan işler barada hasawat berdiler. Şeýle hem döwlet başçylarynyň garamagyna bir näçe teklipler hödürlenildi. Türkmenistanyň prezidenti hasawatlar diňläp, ýurdun dürli toplumlaryna alınıp barýan işler bilen baglykda degişli ýol başçylary anyk tapşyryklardyr görkezmeler berdi. Şeýle hem hödürlenen teklipler makullap, degişli resmi namalara gol çekdi. Mejlisiň ahyryna Türkmenistanyň prezidenti mejlise gatnaşyjylary we türkmen halkyny Aşgabat şäheriniň güni şeýle hem mukaddes Gurban bayramy bilen tüýs ýürekden gutlady. Mejlise gatnaşyjylar hem döwlet başçylaryny hem-de türkmen halkynyň milli liderini şanly seneler münasibetli tüýs ýürekden gutlaklaryny beýan etdiler. Türkmenistanyň prezidentiniň ýurda 2020-2028 ýyllarda durmuş ykdysadydan ösdürmek maksatnamasynyň ugur alyp, Türkmenistanyň budjet kodeksine laýyklykda Türkmenistanyň 2027-nji ýyl üçin döwlet budjetiniň we ýurda durmuş ykdysadydan ösdürmegiň esasy ugurlarynyň hem-de maýa goýun maksatnamasynyň taslamalaryny öz wagtyna taýýarlamak maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti degişli resmi nama gol çekdi. Şeýle hem prezident Serdar Berdimuhammedowyň Aşgabatyň binaýarlyk şäher guruluş keşfini hasam gözelleşdirmek maksady bilen gol çeken degişli kararyna laýyklykda Aşgabat şäheriniň häkimligine, Aşgabat şäheriniň büzmeýine tragyny 2 sany her biri 720 orunluk umum bilim berýän mektebiň 320 orunluk çağalar bagyny hem-de saglyk oýunyň taslamalaryny düzmek we olaryň ýanaşyk ýerlerini awadanlaşdyryp gurmak barada yerli guruluş kärhanalar bilen şertnamalar baglaşmaga ygtyýar berildi. Mundan başga da Türkmenistanyň prezidentiniň gol çeken resmi namasyna laýyklykda Türkmenistanyň ýokanç däl keselleriň öňüni almak
we garşysyna görüşmek boýunça 2026-2030-njy ýyllar üçin milli strategiýa hem-de strategiýany amala aşyrmak boýunça ýerine ýetirilmeli çäreleriň meýilnamasy tasdyklanyldy. Musulman halklarynyň mukaddes bayramy bolan Gurban bayramy 2026-njy ýylyň 27, 28, 29-njy maýyna bellenler. Prezident Serdar Berdimuhammedow degişli permany ministrler kabinetiniň mejlisiniň dowamyny gol çekdi. Döwlet başçysynyň permany esasyny şol bayramçylyk günleri Türkmenistanyň iş günleri dälilip yglan edilýär. 20-nji maýda Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow garaşdy döwletleriň arkalaşygynyň hökümet başçylarynyň geňeşiniň nowatdaky mejlisine gatnaşmak üçin Türkmenistana sapar bilen gelen Gdanyň baş sekretary, Azerbaýjan Respublikasynyň premier ministri Ali Asadow, Belarusyň premier ministri Aleksandr Turchini, Gazagystanyň premier ministri Oljas Bektenow, Kyrgyzstanyň ministrler kabinetiniň başlygy Adylbek Kasymaliýew, Täjikistanyň premier ministri Kohir Rasulzodany, Özbegistan Respublikasynyň premier ministri Abdullah Aripow, Russiýanyň hökümetiniň başlygy Mikhail Mishustin kabul etdi. Gepleşikleriň barşyna taraplar döwlet ara gatnaşyklaryň esasy uğurlary barada pikir alşdylar. Hem-de hyzmatdaşlyk giňeltmek mümkinçiliklerini ara alyp maslahatlaşdylar. 20-nji maýda Aşgabatda garaşdy döwletleriň arkalaşygyny hökümet başçylarynyň geňeşiniň mejlisi geçirildi. Duşukda Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň başlygynyň orunmasary Hojamurat Gellimuradow wekilçilik etdi. Mejlisiň dowamyny döwlet ara hyzmatdaşlygynyň ileri tutulýan meseleler boýunça netijeli pikir alşmalar boldy. Özara behwetli ykdysady hyzmatdaşlygy pugtalandyrmaga, ulug ara baglanyşygyny giňeltmäge, sanly tehnologiýalar ösdürmäge hem-de senagat taýdan ýakynlaşmagyň döwri wagt gurallaryny döretmäge aýratyn üns berildi. Mejlisiň netijeleri boýunça ýakyn 2 ýyl üçin arkalaşygyň ýaşlar paýtagty adyny aljak şäherler kesitlenildi. 2027-nji ýylda Minsk, 2028-nji ýylda bolsa Gazagystanyň Karaganda şäheri ýaşlar paýtagty bolar. Şeýle derejä eýe bolmak adatça ýaşlar üçin medeni, bilim we jemgyýetçilik maksatnamalarynyň hem yerli hem halkara derejesini giňeltmegine tergi berýär. Mejlis tamamlanandan soňra jemleýici resmi namalary gol çekmekde barasy boldy. Şeýle hem mejlisiň netijeleri metbuat maslahatyna beýan edildi. Türkmenistanyň prezidentiniň ýanyna Arkadaş şäheriniň gurulşy boýunça döwlet komitetiniň başlygy Derýagely Orazowyň ýol başçylygyna Türkmen wekiliýeti Birleşen Milletler Guramasynyň habitatyň hawanarlygyny Azerbaýjana geçirilýän bütün dünýä şäherler forumunyň 13-nji mejlisine gatnaşdy. Forumda çykyşynyň dowamyny Türkmen wekiliýetiniň ýol başçysy Arkadaş şäheriniň misalyny ýurdun döwrewa şäher guruluş ulgamynyň tejribesini tanıştyrdy. Forumyň öňü syrasyny Azerbaýjanyň prezidenti Ilham Aliýew Derýagely Orazowy kabul etdi. Duşuň dowamyny taraplar WUF 13 gün tertibini şeýlegem iki halkyň dostlugynyň nişany hökmüni Türkmen tarapyndan Fizul şäherine gurulýan mescidiň gurulşynyň barşyny ara alyp maslahatlaşdylar. Dünýä täzelikleri Soňky 20 ýylda dünýäniň ýokary okuw mekdepleriniň talipleriniň sany 2-den hem artyp 2024-nji ýyla 269 milliona deň boldy. Bu barada UNESCO guramasynyň ýokary bilim ulgamynyň ýagdaýlar barada nutgunyna habar berilýär. Ýagny 146 ýurtdan toplanan maglumatlar esasyna taýýarlanan ilmi barlyklara görä ýokary okuw mekdepleriniň talipleriniň sany 2000-nji ýylda 100 million bolanlygyndan 2024-nji ýyla 269 milliona ýetipdir. Bugun 18-24 ýaş aralygyny ýaşlaryň 43 göterim ýokary bilim alýar. Nutga görä dinanlar dünýäniň ýokary okuw mekdepleriniň talipleriniň köplügini düzýär. Mysal üçin 2024-nji ýyla ýokary bilim ulgamyny okaýan erkekleriň ýüzüsine 114 denan düşüpdir. Emma denanlar henizem doktoranturada ýeterlik orun almaýarlar we olaryň diňe 4den 1 bölegi golaý ilim bilim ulgamyny ýolbaşy wezipeleri eýeleýär. Rus rubli apreliň başyndan bäri dollara gatnaşykda 10 göterim berkedi. Bu dünýä pullarynyň arasyna iň gowy netijedir. Muň sebäbini bilermenler ýakyn günnägorda gapma garşylyk sebäpli energiýa göterjileriň gymmatlamagynyň görýärler. Rubl eýýäm 2-nji ýyllar ykdysadyýetçileriň çaklamalarynyň tersine gymmatlaýar. Bloomberg agentligi tarapyndan pikir soralan bilermenler muň rus pulunyň ýokarlanýan hümmetini aňladýanlygyny çaklaýarlar. Sport täzelikleri Türkmenistanyň kuşt boýunça ýygyny toparyň turganlary 14-17 may aralygyna Astanada geçirilen erkekleriň we zenalaryň arasyna geçirilen ilkinji Türkiýe döwletleriň toparlaýan çempionatyna hem-de 16 ýaşa çenli ýetkinjekleriň Türkiýe döwletleriň kuşt olimpiadasyna jemi 4 medal gazandylar. Ýarışlara 7 milli ýygyny topar Azerbaýjanyň, Gazagystanyň, Kyrgyzstanyň, Türkmenistanyň, Türkiýanyň we Özbegistanyň ýygynlary gatnaşdy.
Aşgabatın Kerwen toporu yarışın jemleyici duşşugyny altın täç toporuny 7 bir hasabyna yeňip, finaller toporunyň arasyna futsal boýunça geçirilen Türkmenistanyň çempionatyna yeňiji boldy. Şeýlelikde Kerwen ýyzyna 3-nji ýeňişini gazanyp, altın medalama nasip boldy. Türkmenistan Futbol Federasiýasy tarapyndan guralan yarşa paýtagtymyzdan we ýurdun ähli 5 welaýetlerinden jemi 6 topor gatnaşdy. 5 tapgyrdan soň Kerwen 10 utuk toplap, ikinji orny eýlen Mar welaýatynyň Mar toporundan bary ýok bir tuk öňe geçdi. Birinci medallar paýtagtyň altyn täş toporuna nesip etdi. 4-nji orny Türkmenabad şäheriniň Miras toporu eýledi. Balkan we Daşoğuz toporlar bolsa, degişlikde 3 hemde 0 utuk bilen 5-nji we 6-njy orunlary eýlediler. Mehriban adamlar, size yetirmek isteyen täzeliklerimiz şulardan ibaret. Ähli täzelikler bilen bolsa Türkmen Portal web saytymyzdan dollygyna tanyşyp bilersiňiz. Ýadyňyzdan çykarmaň, Türkmen Portal siziň iň ygtybarly maglumat çeşmeğinizdir. Sag bolun.